Essalawmaleýkim gadyrly halyçylar. Şu gün Türkmenistan Milli teleradiosynyň Alaýaz atly şadyýan programmasy Büzmeýiniň halyçylarynyň arasynda. Pikir beriň, Gülmek üçin erinleriňizi bir ýerk ýygnamagyňyzy haýyş edýän. Belki güldüreris, belki ýylgyrdarys, belki pyňkyrdarys. Indi bolsa adamlar Eneküti salam aýtdy, özi gelip bilmedi, motorly getirip gitdi bizi. Ýöne poşalagy diläp, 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 diläp zordan kile sanynyň ýekeje gramynam üýtgetmän, halyçylaryň gowy powary bar, gowy aşpezi bar, gowy naharlarlar diýip alyp gaýtdyk. Poşalagy göresiňiz geldimi adamlar? Ýöne elläp görmek bolmaýar. Sebäbi Gyzyl kitaba girdi. Ynanmasaňyz Gyzyl kitabyň 79-njy sahypasyny görüň. Begemodyň üstünde poşalak, Enekütem idip barýar, akgaňlaram yzynda. Geliň onda po-şo-lok diýseňiz gelýär şol adam. Biraz köçjeträkdir. Hany gaýrat ediň onda. Po şo lok el çarpybrak. Po şo lok Po şo lok. Türkmenistanyň at gazanan artisti Gurbannazar Atakgaýew, Enekütüň äri Poşalok aga. Aý sag bol. Essalawmaleýkim we rahmetullahi we berekati. Hemmäňiz ýylgyrmaga geldiňizmi? Berekella adam ýylgyrsa owadan bolýa. Sagdyn bolýa. Bäş minut ýylgyrsa bir stakan gaýmak içen ýaly diýä. Ýöne öňünden gaýamak içmeli-dä ýylgyrmaka. On bäş minut ýylgyrsa adam kurorda gidip gelen ýaly diýä. Eger bir sagat ýylgyraýsa adamyň ömri bilýäňizmi näçe ýaş uzalýa? Hä? On. On ýaş uzalýar. Ýekeje minut meň ýanyma geliň, sebäbi men barybilemok siziň ýanyňyza. Sizem ýylgyrmaga geldiňizmi? Ene kütegiňi getirdiňmi? Biz-ä size garaşýarys. Ä, şeýlemi? Häzir näçe ýaşyňda? 54. 54. Şol bir sagat ýylgyraňda on ýaş uzalýar diýenine ynanýaňyzmy? Gürrüňi näme? Gaty gowy. Ana berek ynanýar. Adyňyz näme diýdiň? Meret. Meret aga häzir 54 ýaşynda. Şu taýdan bir sagat ýylgyryp öýüne gaýdanda, ýene on ýaşy goşsak näçe bolýar? 64 ýaşynda barýaňyz. Aý, sag boluň. Ynha, ýöne şol meni aldapdyrlar ýa-da hakykatdan hem şeýlemi? Haly fabrigi diýseler diňe gelin-gyz görjek. Şoň üçinem şu sakalym dagym gaty gowy syryp ýylmanyp geldim. Tüweleme görýän welin ene köpüsi erkek kişi. Indi erkeklere bir soragym bar. Öz zenanlarynyň deregine özleri işe gelýäler. Haly dokýaňyz şeýle dämi? Hany erkekler dogryňyzy aýdyň eliňizi ýüregiňiziň üstüne goýaga dende. Araňyzda heleýiňize gep düşündirip bilýäniňiz barmy? Häý, güläýýäler neresseler. Hemme ýeriniň horazynyň sesi bir diýenleri. Men özümden çen tutýan. Näme diýsene horazlar, wiý, erkekler. Bagyşlaň, men özümden çen tutýan. Heleýiňe gep düşündirmek Gaty kyn, aňsat däl. Wah, ilki gelin bolup ýanyňa geleňde düşünişmek gaty aňsat. Çalaja ýene hüýt etseň, düşünip dur. Çaýyňam gelip dur, naharyňam, hemme zadam gül ýaly. Dogry dälmi Meret aga? Bi neme-dä, on-on bäş ýyl geçýär welin, eýýäm töweregiň jüýjeläp gurýar welin, Proşşaý gelinlik döwri başlaýa aýallyk döwri. Aýallyk döwri başlanda erkekler erk elden gidip urýandyr. Oň eline geçýä owsaryň ujy. Bir könäni ýatlap abyr-zabyr eden borsuň welin boş gykylyk bor. Dogry dälmi? Ana dogry diýýä. Men özümden çen tutýan welin dogrudan hem şeýle-dä. Ýene bir on-on bäş ýyl geçýär welin eýýäm maşgala ýaçeýkasynda iň ýokarky basgançaga barýar, ylymda iň ýokarsyna akademik diýýärler, harby gullugynda iň ýokarsyna marşal diýýärler, maşgala ýaçeýkasynda iň ýokarsyna näme diýýärler? Heleý diýýärler. Ýöne a heleýlik döwrüne ýetende seň adyňam tutulmaz, Ýöne seň adyň sen otur bor. Sähel bir gürrüňe goşulaýsaňam ah-heý, sen otur. Enekütüň-ä diýýäni şo. Hä. Bir aýlyk-suwluk getiren günüň çaý üýtgeşik demlener, başga wagtam seň adyň sen otur bolar. Ýöne agzybirlik bilen şo derejä ýetmek hemmäňize nesip etsin. Erkekler. Sag boluň. Konsertlerde gowy el çarpyşyk, şular ýaly gül almak gaty ullakan zat. Goý siziňem mydama durmuşyňyz şuň ýalak gül ýalak bolsun.